Gepleýär Aşgabat. Mehriban dinleýijiler. Biz häzir size Ustad ýazyjy Ahmet Halmuradowyň ýalňyşyň muzdatly hekaýatyny dinlemäge çagyrýar. Seslendiren Oçmurat Urazberdiýew. Sen görküm benneden galan nişan bolmaly. Kim, näme, näme hyýal bilen ekipdir seni? Onu bilýän ýok. Tek özüň düňlü çölüň içinde sapsary dünýäde ýaşyl usup otyrsyň toraňmy. Sen bir görseňe ummanyna ýeten faaliýaly, ejib. Bir görseňe soňsuz tümlüğüň içinde gelipleýän ot ışık ýaly. Çapon çoluklaryň öňden gelýän ýörelgesi aman saklapdyr. Häzir hem şeýle. Guýdan çeken suwuňy şehid ölüp barýanam bolsaň ilk öýleş toraňyň düýbüne goýmaly. Çöl hiç haşan iyesiz galmaz. Film suwsuz ölmersiň. Adamlar bilen ýaşar ýörersiň. Şoňa onan. Sen bar elbetde şonuň üçindir. Çölistan içindäki bu guya adamlar umytly diýip at goýupdyrlar. Adynyň gowdugyny. Babur bileklerinin üstüne kellesini goýup, diň jalp ýatan basaryň şuna bir hili keýpi ýok. Gözlerim gan uýmaga barypdyr. Ol bökçekläp gelen ak gudahyň ramny. Gelsen näme diýsene, taatdan habarsyz guzujuk hassa gudurady. Tüsmäge meýil edip bälçiredi. Ýaş köpek diýişlerini gyjyrdyp kukrän wagty. Nädip beýle bolanyny basaryň ödem hojalaýgady çoluk mälik berdi-de aňşyryp ýetişmedi. Guzusyny tikeler öýdendirdi. Daýaw çal oýun bat bilen geldi-de basaryň tumşugyny jalkylladaýdy. Basarym salymyny bermän goýun janawaryň gulagyndan şappa tutdy-da ýere pylçady. Almadyar diýişlerini geçirben bir kısa parseltedi. Soňam aklyna aýlanyp ýygy çekildi. Haýt pelaket basar, goýber gaýt. Çopar bilen çoluk ýerli ýerden gyýardan bolyn. Eýýän gijahryn. Basar derrew aýrylmady näme? Hol hakan öýlen gözlerini godardyp, dogruda walla diýän ýaly, şawranyp beten goýuna waka gyýa wakyp, hüngürde çyňsap aýlanyp ber. Ay zalim ogly, bu näetdiň mollay? Ay iş gaýdan itten bolan it ogly diýsänim. Ay ajaly gelen haram. Mälik berdi. Näme hojala? Bar goşany getir wakaly, munyň mar ýaşyl gaharna bäs gelip bilmän erbet söwünde elinäk egri taýagyny basara waka dadyrdatdy. It ýapyrly bolyn taýak bir garşy şemez istaşyr geçdi. İçin ýanysyny ýaly garşydaky wehim tapyp, örüp şörlüşip duran goýunlaryň biriniň maňlaýyna gutläp degdi. Süri gusura serpikdi. Tiýip ýel how gazyp almaýan bolsaň. Anha bardym gyýgyr bermesene, tüpeňden ne peýda ok goşdy ahyryn. O nähil ok goşdy. Özüň 4-5 san seçmeli peşeň alaý diýmediňmi? Hatar goşdy goýdy. Goýma peşeňlere hatarda bolmaly. Wah şuşmak bagyryny garaldaýjakdym bolyn, bolmady o. Mälik berdi, hojalaga belet bolan soň ony ugruny howdy. Goýsyňyl için sowastyn. Gaty gahary gelse elini aýagyny itiräýär görgüli. Bir peladan bize wepa bermedi o. Wepa gerek gel. Anha goşa vurup baral wakaly hek azgyn nisanim. Baragdy deýse bollugydyr. Inni munyň möjekden tapawdy ýok. Dogry işe ýükläli mälik bersen. Aýagama döwlen ýaly. Mal bolarmy kaýnny mundan. Eýesiz galan. Senimi basal ýüzüni sallap gaçarak gelip ber. Gojanyň kuşuşmänligini aňýar ozanlar. Sürüýüni dolu goşa tarap, gün ýaşman gaýetjek bolary. Onuň bilen bellisini etmezek bolmaz. Itin päli aýsa oň haýryndan geçilýändir. Beh, mundan beýle zat çykaryjam okdumay. Gün ýaşar çagy, umytly goýusynyň töweregini öýreden gelen goýunlaryň diňusyz mälemeleri, körpeşlerde huzujuklaryň nagmaýaly sazlaşly owalyrdana getirdi. Garama gaýdan basar hol uzakda bärik nazaryny dikip dur. Garry çopanam kuşuşarly däl. Yüzünden gar ýapdyr. İşler akem döwşeňleşen soň hojalagy mälik berdiň ýanyna çagyrdy. Şoluk onuň kynymyş buyurmak isleýändigini aňdy. Ýok, hojalagynyň basara özeli galmaz.
Onu näwolnyk bilen ulaltdy. Yumak ýaly togurlanyp ýörkä çöregi süýdi dograp berdi. Iti bujuklukda, çağany gitjiklikde diýlenirdi diýip, päki bilen gulaklaryny guyrugyny öz kesdi. Kidijikkä kesseň bir awunarda diýner, soň ýadyndan çykarar. Ulanandan soň kesseň bolanyp, gorkak bolar. Awunjagyny bilse gaşar ýa-da çyň sardyrar. Oň ýaly itdenem it barmy? Basar gör, ýol warsyýaly bolupdyr. Özüm penjesi alty barmakly. Alty ayak diýilýän seýrek tohumdan. Nenen edip okudyljakka, hay baýt ýatan basar. Goja niýetini şoňa duwan bolsa gutardygyňdyr. Nä Hudaý ordy seni? Öz malyňa ýapyşar ýaly seni. Öldürmäli diýip ýalwaraýsam näderkä? Ay ýok, gaýta gahar geler. Çöllü çopanyň öz kady kanuny bar ahyry. Hay maňlay gara. Sen näetdiýsene mälik berdi. Anha şüýpe alla ýal beren wagtyň ýankynydan. Honha goşany köwdünüm doldurup goýdum. Gaýrak ul alaňdan asyrda maňlaýyndan ortla. Neme hojalaga? Ol näme diýjegini bilmän sakyndy. Ýaşlygynyň gözlerinden pikirini gawatyrmaly. Ol gözler gaýrat et. Men dedim bak, sen düşünýän ahyry diýip dur. Mälik berdi şonu da sıçak bolup gördü. Gönümden gelsem hawa gömdej gaýday bar mälik bersan bar. Agyr süri basaryň taý agdar, ala ganjyk gara göz, garry çopan hemem guýunyň başynda ýeke toraňy. Benet alaňadyr maşyp barýan egni tüpeňi şilliň uzyl mälik berdiňiň, onuň ýerine boýuny ýüpli ýedilip barlayan ýaş köpegiň ýerinden garap galdy. Olar ýuwaş-ýuwaş alaňdan aşyp gözden ýetdiler. Ol ýüpi elinden goýberdi-de, egnine hoşan alyp iki gulagyny gaýtardy. Basar özüniň ölüm jezasyny hökm edilenligini bilýän ýaly, gabat garşyda doňdurulan ýaly bolup dur. Ýaşlyk nurwatyny süýşürmekçi bolan wagt mälik berdiňiň ýüzünden garynja ýören ýaly boldy. Ol saqqal basan ýüzüni süýip alatda, ulu dolmur demally. Hoşanna basarym. Ol owadan gadyl aly köpegiň gözlerine seretdi. Atjakmy? Dagy näme? Mälik berdi öz bilenmi ýa-da basar bilenmi gurlaşmaga başlady. Muň ýaly ýalňyşsaň adamlar bagyşlany we basarym. Sen näme ýalňyşmadyňmy? Ýa eýýäm ýadyňdan çykaraýdyňmy? Aragyçyp bede berli oglanlar bilen meň çekip gelip, şolýeje öýüňizdekiler gyran-gyran etmediňmi? Däliremediňmi? Ejen ağlap ýalbardy. Şonu da sen kakyňa el gaýtarjak boldun. Şolgy almasam özümi öldürni bokurdaňa bat berip maskara bolmadyňmy? Türkmeniň ogly atasynyň ýalyna şeýle söz dilini alarmy? Hawa, menem erbet ýalňyşdym. Şoň üçin şöyle gaýtdym. Owa, öýe hemem şonuň diýdaryna zar bolup gedeýin diýip gaýtdym. Özüň bilýän, mali dinle gelip görülmek hillenem köp wagt geçdi. Owa baramok. Çöle uğranışıp baryan. Şoň üçin sen atmadylar ahyry. Ýa sen özüň atmadyň anamy sedip. Onu okuň birini saňa beýleksinem özüme goýbereýinmi? Özüň bil. Çoluk düýün kuyağının ızgaryny az kem gaýmaklap goýulan şägäniň üstüne oturupdy. Çilim otlandy. Nädelli sene? Senem gowsa başyňa alla git. Gaç. Issaşar ataryn. Ýok. Men onu edip biljekler. Sen gowsa özüň horlamada aýdylan bilen boluber. Anha men. Alaňdan egni tüpeňli adam aşağı indi. Onuň ýerinden etide ýüpüni süýräp gelýär. Anha. Mälik berdi damyp garap duran şopanyň ýanyna geldi-de, goşan onu uzatdy. Jüýsünden hayallyk bilen çykaran iki peşeňini-de oň garalyp giden jaýryk aýatyna goýdy. Ol ýüzüni aşağı salyp gidibermekçi bolanna garry şopan onu saklady. Durentek. Akitdim ýerine goý. Şundan şeýlägen basara ýal berme. 3 gün ağaç sakla. Näde göreli? Goýuna ýapyşsa, tüpeň el ýüzüne bolsun. Bolýa hojalara. Ýapyşsa özüm gaýgyrman ataryn. Arkaýyn molay, basar beýtmez. Ýalňyşyp samsyklyk etdi-de. Hany garba gurbak edineli. Iňe gana çaý birçeli. Soňulam göreberýär. Agşamam öýrüp şu golay goltumdy aýlamaly borsmanlary. Bolýa hojalara şeýdeli.
Basar ýallanmak niýeti bilen gelenine mälik berdi, onu howp goýberdi. Namysçan galan şol öýköleýşi soň gaýdyp gelmedi. Töwerekde ýüzüni sallap gezmeledi ýördi. Şolugam itoýköler eýesi duýmaz etdi. Dagyny etjek. 2 gün geçenden soň ol haly tapdyr müşähidi gerek. Süre ýermän ýygyna gaýtdy. Olunly goşda toraňyň düýbüne bagyryny ýere berip ýatyr. Sen özüň gaharjan, adamlarym gaharjan. Mehr mulakat, hoş söz kuýsaýansyň. Ol belli. Emma sowlup barýan baharaň mymyk gelinden başga sana mehr berjek ýok. Näçe? Gedemlik insana haýwany azar ýamanly berip berdi. Inni gözüň sözde ýatyber Basar. Kim bilýär, başyňa düşen bu sowdanyň soňy näme bilen gutarjak? Toraňyň umyt diýip bildiňmi ýa ýollaş kuýsadyňmy? Oň ýanyndan turup gidiberesiň gelen ok. Ýatyber. Toraňy owaz edýän ýaly. Diňle Basar. Bu owaz kimden galan saz? Bu sözler kimden galan söz? Belli däl. Ýöne ol toraňynyň synasyndan syzyp dur. Başa ayağı many magnasy ýok ýar, şonu da süňgüli söküp eredip ýeri sindirip barýar. Aýdygor keşman, gülnogor oňa düşman. Başym alyp giderin, ne dost biler, ne düşman. Basaryň ýumlan gözlerinden ýaş syrgyp başlady. Ak maýa düzde gally, ýükü töwrizde gally. Oglany fil apardy, armany gyzdy gally. Jan sesi barha ýakynlap, onu humarly meýmiremeden açdy. Aýdym şolga eken. Basarym alyp çykdyň, nedip bolsa akşamara bir dowum çörek bererin. Kim-kimden öwrenişdirerin diýip mälik berdiň içinden begenip görmesi puç bolla oturuverdi. Ýatyrmy? Ýatybersin makaly. Bu ýyjy ony ýene bir synagdan geçirmesek bolmaz diýip hojalaga ýeňsesini tüňürtdi. Mälik berdi tas. O janawer şowun atan bolsam gowulja ökünipdi. Zordan saklanaydy. Aýdýan ýok, Basar, gaýrat et. Hojalagan seni öldüräýär gelen ok näçek. Ýalňyşdan jedaňy çekmeli bolýar. Alhamen ay meniň hasap däl. Men öz jedamy özüme berip görün. Indi tä ýüregim tapyp göwnüme gar ýagýança çölle bolarym. Eýäm ýygyňdan 2 sapar habar geldi. O wagelsin diýerler. Menin tekler owa barman. Çölle malydynda 7 ýyl geçsen Hydyrata duş gelermişin diýerler. Menin Hydyrata duşmak niýetim ýok. Özüme duşsam, kimdigime mazary göz ýetirsem bolany. Şondan bäri men owa garasalmarym. Olam bagyşlasa garaşýar, garaşmasa da. Gadyl elwan bolup gün ýaşandan soň garly çopanyň näme kuýup köňül berenligi äşkar boldy. Mälik bersan, goýunlaryň birini tutda getirip akalyşýar. Näme etjek bolýarka? Çoluk goýunly ýerinden galan Basara nazar aýlatda, ýylgyndan aýlanan agla ýerdi. Derrew kellesi gyzylaly owadan ak goýuny ýyt gaýygyndan tutdy da ýalmaşyny alyp gaýtdy. Garry melgun ýene bir hokka çykarjak bolýandyr Basar. Näme oýuny bolsa görmeli bolsun. Getir bärik, getir. Barynny etdiňe alyp gaýt. Ýolhany Basar hiç zat edesi ýokla. Basar öýkölen boýny ýogyn oglany ýaly bolup, onuň ýygyna düşüp gaýtdy. Tut etiňi. Häzir ine muny şeýdeli. Goýun bilen etin kellesini deňje saklap, goşalap daňdylar. Etin götermejekdigi belli. Şonda da ikisini de gönlü baga saldylar. Ine ikisini şeýdip goýmaly. Basar aşdyr. Eger neňsine buýrup bilmese iýjek bolar, agdurmaga hyýallanar. Ýogsa mem şeýdip ýanyna alyp sizin çykarman ýatar. Ajetin beýnisine goýunyň ýyzy mäkam ornar. Galan ömrüne şu ýyzy unutmaz ýaly bolar. Qahan Bahyr bir gelek şeýdipdi. Ýadyma düşäýdi. Daňa çenni pälini bozman ýatsa bolandyr. Beýbe. Hawa inim. Ya şu ýa-da ikiň miridir. Başga ýol ýokdur. Yellizli ummanyň göz ýetmez çoňluklaryna nazar salyp ýatan mälik berdi. Ýene hyýalyna Basar bilen söhbete başlady. Sen şu zatlary göre bile ýene de adam diýip ölüp öçüp barşyňa mene düşünýän nälerdirin. Başyňy alyp gidiberäýjek ýaly.
Qowsalaram, ursalaram, öldürjek bolsalaram gidesin gelenok. Dursun. İtten özgü şeýle eýesini asty haýwan marmy kanay. Ýalňyşan üçin seniň özüň horlap görenligini men bilýän. Ýöne har o anyljaga adam man basar. Şu ýyja bir gaýrat et bakaly. Birden onuň ennamy jümşillap gitdi. Gowuna gelen pikirden heder etmänem boljak däl. Basaryň ölmegi ýa-da diýir galmagy seniň belliňi eder. Seniň sowalyň çözülür. Eger ol namatlap goýuny agdursa ölmeli bolar. Şeýse senem ömür boýy çölle galmaly bolarsyň. İllen Irakda çöl beýwanyna gezip bermeli bolsaň. Seniň artyk gaýratyň ýokdur. Şeýle bormyka. Ay basarym mertdir, merdanadyr. Ol yatan ýerinden ýuwaşlyk bilen turdy-da pata-patasyny alyp toraňgyň düýbüne geçdi. Sag eňine gyşaran solugyň göňüli az kem rahatlyk tapan ýaly boldy. Soňam goýuna çatylgy basar fiýinläp ýatyşyna süýji uka batdy. Daň atyp atmanka ol hojaly aganyň "Haýt haw!" diýen sesine tiskini goýandy. Basar gojanyň ýygyna düşüp finkilläp ýördi. Gum içinde uzakda, gaty uzakda umytly diýen bir mehriban goýu bar.